Sessizlikten çıkan söz asırlarının arasını yenen şair. Türkmen ady yaşasın, göwnüň düşman ýakmasyn, baky şöhrat bolar we dost ýanynda bolar we. Mahtumoğlu Piragy bu ad ykdysady we edebi mirasymyzyň biridir. Ol 18-nji asrynda türkmenleriň arasynda ýaşap geçdi. Onuň kakasy Dewletmämet Azady da beýik şairdi. Bilimli, kakasyndan we Haled medreselerinde aldy. Ol diňe şair däl, eýsem bir fahimdardyr we halkyň agzybyrlygy üçin göreşen insan boldy. Piragynyň esasy maksady türkmenleri birleşdirmekdi. Ol ilkinji gezek türkmeniň adyny we haýatlylygyny beýan etdi. Ol Iranda, Awganistanda we Türkmenistanda görülýän her bir türkmeniň ýüreginde ýaşaýar. Ol biziň geçmişimizden geljege uzalan köprüdür. Piragy diňe bir şair däl, türkmen milli buýsanjynyň iň uly görkezişidir. Onuň sözleri çölüň sesi ýaly, ebedi ýüpek ýaly gymmatly. Türkmeniň başy belentde bolar, halka birleşen döwletde bolar. Mahtumoğlu türkmen ruhunyň sesi.